Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 6-njy noýabry. Bugünkü gepleşigim men ýörüýte söhbetdeşlik görünüşine geçirýän söhbetdeşligede Türkiýede ýaşap beren illeşlenmeden biri Beglini çağırdım. O gepleşigimiň maksadym şu Türkiýede ýaşaýan watandaşlarymyzyň soňky günler başdan geçirýän käbir kynçylyklary barada söhbet etmekçi. Begli, hoş geldin. Hoş geldiniz gepleşige. Hoş gördük Allamrat. Salamu aleykum. Beglinin şu taýda bir sorar ýaly köp meseleler bar da, şu Türkiýedäki ýaşaýan watandaşlarymyzyň başdan geçirýän käbir kynçylyklary barada. O barada da maňa hatyt bilen ýazýanlarym bar, kommentar etdi da käbirleri bozgoýa, ene şu meseleni bozgaň diýip daýyp haýyş edýänler bar. Ne bilişime görä, siz köpden bäri şu Türkiýede ýaşap berýäňiz, Istanbulda ýaşaýaňyz, zähmet çekýäňiz, işleýäňiz, bir giden kynçylyklaram içinden bilýäňiz, özüňizden başyndan geçiripdiňiz, bir özara gurrundaşlykda da siz aýtdyňyz da. Endi şu barada şu maglumatlar bilen bir illeşlenme bilen bir tanıştyrsaňyz, şoňa paýlaşsaňyz diýip ýörüýte çağırdım da. Endi öňe bilen men sorajaklarym şu ýakynda ine bir hepdeden gorak mundan şu geçirilen protest şäherinde geçiriljek urunun protest şäherinde ýene de nowatda edek. Biziň aktivistlerimizden iki tanesy saklandy, tutsuk astyna alınıp häzirem izolýatorda oturýarlar. Olaň biri şol Juma Sapar Türkmen diýip özüni atlandyrýan bir biziň bir ildeşimiz Beýleksem Bayram adly bir student eken, bir talip ildeşimiz eken. Indi şu taýda esasy geň aldyrylan zat näme boldy? Şoňa gatnaşan käbir oglanyň özlerim aýtdylar da. Biz men İstanbul'daki Türkmen konsulluğunun önüne geçirmelik yönen tegotak baramdığım diye şu konsulluğun yerleşen rayonunun bir daş yerde 5-6 kilometrlik yerde başka rayonuna oturýarsolyň şu konsulluğu gorayan bir näçe tane polisiýa işgärleri gelip biziň dokumentimiz barlap şu taýdan ýanky oglanlary tutup ýaketdiler diýende. Şuňa ödem birinji gedek däl öňem şunlar ýaly waka boldy diýe şu konsulluğu gorayan konsulluğun ýanynaky rayona jogap berýän ýanky polisiýa işgärleri, Türk polisiýa işgärleri başga rayonlara gelip türkmenlere azar berýärler diýe-de. Indi şuňa ödi ýaman geň work görünýär, sebäbi olar şu konsulluğun işgärlerini diplomatlaryň görkezmesini ýerine ýetirip nirde türkmenler wagata şolaň ýerine ylgap berýän ýaly bolup görünýär-de. Indi siz özüňiz şoňa näme baka berýäňiz? Hakykatdan hem şu Türkiýanyň polisiýa işgärleri şol Türkmenistanyň ilçihanasynyň ýa-da konsulluğunyň işgärleri bilen hyzmatdaşlyk ediberlermi? Ýankylaryň görkezmelerini ýerine ýetirip şeýdip ylgap berip daýyp da biziň aktivistlerimize azar berip daýyp. Şu mesele näme ýaly? Allamrat bärde men pikirimçe düşünmedi ýaly zat ýok. Hakykatynda edilýän iş şol. Başdan bäri edilip gelýän zat. Şo men özümem öňem bir ýere gaýdypdym, men özümem şol işleň içinde ýanky menem şo Türkmenliň ýanyna mitingine gördüm, hemme zadynyň polisiýanyň zadynyň görüp gelýän bolyn. Biraz gatrak bilen. Biraz gatrak. Esasy diýjek bolýan zadym hemme bolup geçýän zadynyň içinde habarym, amma köpüsiniň başda özüm içinde de boldum. Men indiken goşuşup gatnaşamak, telefonu daşardan seredip, syyn edip görüp oturýan bärde düşünmeli zat ýok. Sebäbi Türkmenistanyň häkimiýeti bärden şonýalak ýörüýte şo taýda bar belli adamlar olar. Yani kim mesela belli bir işgärler, satın alınan işgärler var. Ondan olaram näme? Şoňaly AK Partiýanyň gollaýan nemelerden diýil, hazaplanýar-da AK Partiýanyň gollaýan. Yani partiýalar var, güýçli partiýanyň Adalet hem Galkynyş partiyasy, Erdoganyň Adalet we Galkynyş partiyasy. Edilin güýçli partiýalaryň biri. Ondan olara da kän zat diýil, ýani ýok känni wapşe zat diýilen oklar. Ondan olaram kanun boýunça da ýörejek bolan isleýän adamsyny ekitdi. Sen Türkmen ol, Türk ol, istända ne diýär, soň olardan ýokardan buyruk gelmene de gerek ýok. Türkmen olsaň öňünden habar alýarlar, türkmenler derrä YouTube'dan habar berýärler, plan ýere giňlenşýär, saat diýip habar berýär bolyn. Olar konsullugyň öňüne gelýänçe garaşyp oturan okdanym. Sen öňünden şo nirde ýygnap geçirýän bolsaň şo taýyp bary bolar. O konsullugyň öňünde maskara bolup duran oklar diýenim, sen nirde ýygnap oturan bolsaň 2 sanyň alyp gitýär bolyn. Sen erti konsullugyň öňüne bary bilen okda. Şu wagam şoňal bolupdyr da, şolar özara chatda ýa-da internetiň üstü bilen bir ýerite sahypalarda şoňaly
yankı bildirşäýär diýerler. Dana şu plan ýerde duşýat plan ýerde ýygynak geçirýär şoňa geliň diýä bolyn. O taýym ýam adresini bilýärler de polisiýa şonu öňürdip barýar da şol öňüräginden ýam bir ýygynan 7-8 sany olanyň dokumentini warlap şolaryň içinden hem dokumentini kimde kimçilik barsa şonu alyp äkidipdir. Onu olaňam ýanky şol adyny 2 sany olanmaz bolýar. Dokumentlerine kimçilik bar eken. Şeýdip onu bilmek üçin näme etmeli diýmek şonu idarlar oturmalylar şol şu ýankyny gurlayan adamdan oglundan gyýylan şol özara şeýatini idarlap durmaly, şolaň özara maglumatyna gödäwçilik etmeli. Häne şu taýda ýönen ýani kendip onu bilip onan barmaly. Onu idarlayan kimler, ýa polisiýa bar işin taşlap şonu hina oturan nädir? Men bilişim boýunça şu ilçegana ýa-da konsullugyň işgärler şoňa gödäwçilik edip polisiýa maglumat berýän bolmaly. Häne şular häzir öňünden şu taýda üýşe onu şu taýyp baryp alyp gaýdym. Olaram bolsa öz jogap berýän raýonynyň çäginden çykyp şol İstanbulyň başga raýonyna geçip şu taýda oturan oglanyň dokumentini barlaýar. Ine şoňa da biziň ýanky oglanyň gyýylanmaz gatnaşy ýagyla şoňa gatnaşyp şu taýda dokumenti barlanan oglanyň käbirleri bana jaň edip nägiliklerini bildirdiler da. Türkleň diýä polisiýa diýä konsullugyň ýa ilçeganaň Türkmenistanyň ilçeganasynyň işgärleriniň itleri ýaly bolup ýöne algawaýdanyp berler. Niýerik bar diýse şu taýyp baryp diýär. Hakiki dogry şolar. Ýöne näme üçin türkmenler men düşünenmek şolar şowur metet ulanýarlar şowur nämäni ulanýarlar ütgeden oklar öňünden ýankaýçymyz ýaly çykyş etdiler ha plan ýaly çaý içmäne baralyň diýerler bir uly mota konsulsyň öňüne miting geçireliň diýerler ol ýankaýçym ýalyp da türkmenler öýe şolaň aýagyna nemetdi onsoň bilen gulluk etýän işleýän raýon diýip onýalak zat ýok Türkiýede öz polisiýany ýa-da şonýal işgärlerini seýle hormaty ýa-da bir-birleriniň içinde seýle hormaty ba ýa sen diýip bilen ok berdi. Sen öz iş jogap berýän ýeriňmi sen gulluk etýän ýeriňmi sen mysal üçin o taýyp jogap berýän sen gelip men näme üçin bu şäherden alyp gidipsiň diýip oňa sen kanunda sorap bilen ok şol ekden adamy sen göreň ogam daşy. Göreň ok sen başga ýere gitdiň karakola sen başga adamlar näme etdiýärsen ondan sen oňa arşgaýdyň aýtdyň ol aýtdy bilen bir şo näme tarapy sen haklysyň diýär sen dogry sen getiren adama aýtdy. Bilen şo nämesi we ulanýanlar da sen haklysyň diýär. Sen ýöne diýär getiren adam aýtdy sen getiren adam nerden tapjak? Getiren adam ýok. Sen başga bir karakolla saklap otur. Indi bir tarapdan ýa konsulluk bilen şo ýerli polisiýa hyzmatdaşlygy ýaly bolup görünýär da bir tarapdan ýa Türkmen konsullugynyň ýa ilçehanasynyň bilen şolaň arasynda hyzmatdaşlyk ýaly bolup görünýär. Ýöne bundan daşary soňky bir hili dokument meselesinde, ene viza almak meselesinde de Türkiýede ýaşaýan watandaşlarymyzda ullukan kynçylyklar ýüze çykypdyr diýen maglumat gelýär. Biziň diýä vizalanmadyň täzeden uzaltmaly bolan şo möhletini şonda da bir hili emeli kynçylyk berýän ýaly kynçylyklar öredip bizi diýä ýöne ýurtdan bir dersler gelip duran ýaly gurrun edýärler da. Şo meselede nähil kynçylyklar bar. Näme üçin käbir watandaşlarymyzyň vizalaryny uzaltyp bermeýändirler. Ine şu dokumentlerini hem şu ýylyň ýadynda tawşyrypdyrlar, şu ýylyň başynda tawşyrylan dokumentleri häzir hem şolar uzaltyp bermeýändirler. Şo viza üçin tawşyrylan näme argalaryna teredilmeýändir. Henire. Senin öýüňizde de şonýal kynçylyklar barmy? Hak şulay diýýänler dogrymy? Şonýal kynçylyklar döredildimi? Hakiki men edil özümde de şolar ýaly problem bar. Şo problemler bilen şu wagt näme edip berin hiç ýöne kanun boýunça adalet bilen jogap bermediler. Men özüm şoň üçin näçe gerek şo göçe darasyna baryp gaýdyp ýütüpdim, haýyş etdim ýöne hiç peýda etmedi. Şol migrasiýa gullugy da göçe darasy ýa-ni migrasiýa gullugy şon türkmençe lawaýda. Hawa migrasiýa gullugyna baryp näçe gerek baryp haýyş etdim, arşgaýat etdim. Ýöne maňa aýtdylar sen edýän ardaňyň peýdasy ýok, kim aýtsaň aýdaý. Birden aýtjagym bolsaň şunýaly prokuratura ýütüpmeli bolýan awkat diýär bular şoňa ýütüpmeli bolýan diýär oňa ýütüpjagym bolsaň sana pul gerek, ýene de pul gerek. Sen kimlik aljagym bolsaň ýene pul gerek. Indi siziň aljak bolýan wizaňyz şol wagtlaryň oturum bolýar da, ýa-ni turistik wiza bolýar da. Indi siz iş üçin ruhsat soraňyz, iş yerleşmek üçin şu taýda Türkmenistanlylar üçin bir göredilen bir ýeňillik bar da. Sen bir ýyllyk möhlet bilen turistik wiza alyp galyp bilýän da. Ondan oňdaşyndan bir işläwelden işlejek bolýan, olam ýöne düzgüne dogry, kanuna dogry laýygym bilen ok. Biziň köp ýyllaşlarymyz şonu edýär boly. Ýöne iň bolmanyna şolaň turistik wiza alma haky bar, bir ýyllyk möhlet bilen. Indi
Siz şu ýylyň başynda dokument tapşyrypsyňyz. Inte karantin başlamaka şu koronavirüs bilen baglanşykly epidemiýa başlamaka. Soňam siziň şu beren arzaňyzda da wagtynda seyretmeýändirler de indi ýene de çädeden sizden dokument talap edýärler, indi çädeden tapşyrdy. Hemem çädeden pul tölegini ýene de çäde ikinji gedek pul tölemeli etdirler da. Öňkü töleýän puluňyzyň üstesinde ýene tölemeli etdirler. Şoň öýde bir kanuny laýyk gelýär, mesela 2 gedek pul töletmäge bilen haky barmy? Hazır iki bolanok allamylar da häzir men özüm nähir boldy. Yanvar aýynyň 10 mäslerini men pul töledim. Hemme ýanky rendöwsün zaten çekdim de, tekdim töleglerini töledim bolýan. Ondan maňa aýtdy 3-nji aýda barmalym, mart aýyna barmalym bolýan. Mart aýyna da soň virus çykdy, koronavirus çykdy. Ýani menkini 6-njy aýa süýşürdik diýip tapşenýe geldi. Bolýar diýip 6-njy aýda bardym bolýan. 6-njy aýda berjek diýdi, 6-njy aýda bardym bolýan, 6-njy aýda da aýtdy. Soň senki diýdi, iptal edipdir diýdi. Iptal etmem, udal etdi. Sen täzeden nemetmeli bolýar, işletmeli bolýar senki. Arzaňyz ýatyrly, indi täzeden. Ha, täzeden arda bermeli bolýaňyz ýa tölemeli bolýaňyz ýa. Biram tölew öňkü töläniňe bir gitdi, ýa sigortasyny ýatyrdy, saňa tölegini tölet. Olara sigorta diýýäňiz strahowaniýa şonam türkmençe aýdaýyn. Ona men diýbem bilen mok, ýa saglyk demesde türkmençe aýdamyzda saglyk ýatyýaşlygy. Saglyk üçin ýene türkdäkiler düşünýänler sigorta saglyk ýatyýaşlygyny hemmelerden töletdi maňa. Bolýa töledim. 700 lira töletdim maňa, bolýa töledim. Indi men ikinji gezek maňa aýtdy, sen 6 aý geçdi. Bulyny 5-nji aýdan öň nemedenden gidip menkin iptal täzeden işlem yapmam üçin men täzeden ýanky migrasiýonlugyna baramda aýtdy, sen niýe ýene bir gezek ýapdy ýa. Menem aýtdan öňkü beren töleglem nähili bolup pullum, men pulum ma ýok, indi rahat diýip arşgaýt etdiň bolýan. Ondan näçe ödem straf amma diýär men şonu nemetmedim üçin bara ýene straf etdi maňa. Töletdi. Näçe töleýärdi? Öň 700 töläp alýan bolsak 1400 lira töleg çykardy maňa şu wagt. Ikinji ýere ödüm bardym, indi almalylar mejbur şol men ýurtdan çykmak üçin häzir men ýurtdan çykmak üçin şo gerek maňa Türkiýeden men çykmagym üçin gerek maňa şo dokument bolmasa men çykyp bilenmok. Esasanam diňe türkmenler üçin geçerli zat şol. Ýurtdan çykyp bilenmok. Indi siz başda $100 ýaly töläpdiňiz. 700 lira diýmek $100 töwerek de häzir ondan köp. Ondan ikinji gelen 1400 lira diýer. Olam $200 töwerek bolýar da. Indi öňkü töleglerini gaýtaryp bermeýändirler, oň üstesine ýene de ikinji gelek ýene ýanky ýaly kesip köp talap edýärler. Ondan wagtynda täzeden dokumentiňizi wagtynda tapşyrmanyňyz üçin ýene de jerime bar diýerler da, şeýlemi? Ýok, wagtynda tapşyrmanyň üçin niýe? Ne men başdan düşünürün, şuň diýe birinji gerek menki ýanwar aýyna nemedenim başy arzamy näme üçin kabul etmedikleriniň sebäbi nämemişin? Biz diýe şuň ýaly oturma izini bar adama ýaşama turistik wiza diýe berjek geldik aslında diýe türkmenlere diýe. Ýöne virusdan sebäp virus çykdy diýe gidip bilen zok diýip diýe biz berjek diýdik diýe. Şonu diýe senki aslında nemedildi diýe. Şoň üçin näme täzeden almak üçin näme täzeden birinji gerek diýe ýurtdaşyndan täze gelen ýaly getdi diýe sen näme straf töledýäni ýokarmy derejäni 2-3 esse bolýar da. 3 esse töledýär. Düşünükli onda täzeden ýurdun içine täze gelen adam öňküden 2 esse köp tölemeli. Aýdaly şol sizin wizaňyzy ýöne uzaldan wagtyňyz aýdaly siz $100 tölemeli bolsaňyz, eger ýurdun daşyndan bir täze adam gelen bolsa, ol täze wiza almak üçin birinji gerek gelen bolsa, 1000 ýa $200 tölemeli, olan 1400 lira töwerek bolýar da. Şon töletdirýärler. Indi siz bolmasa öňden ýa ýaşak gelýäňiz, indi size ýöne wizaňyzyň möhletini uzaldaýmak gerek bolan näme üçin size täzeden täze gelen adam hökmünde 2 hisse baha töletdirýärler. Şonu düşündirdilermi? Näme üçin size 2 hisse baha töledip bir täze gelen adam hökmünde garaýarlar? Olar aýtdy, ýanky täze gelen hökmünde garaýanyň sebäbi men diýe entäksize kömek etdiýänini düşündirýär. Men niýe asly siz diýe wapşe berjek gelim ýurtdan deport etjekdim siz diýe. Şu migrasiýa gullugynyň kanuny täze kabul eden bir karar esasında sizi deportasiýa etmeli ekenler. Onuň ýöne karantin sebäpli deportasiýa edip bilmänizden ay bolýa gallaraly diýilen karara gelipdirdi da. Onu şunlar çaýdy. Sözüňiz kesýän ol ýanky karar diýe maňa düşündiren aýdy. Ýanky karar diýe aska alyny diýmek
ýöne bir ýerek saklandyk dur diýe şol karar diýe askıdan ýene askı diýmek eşik asylýan nimek de eşik asylýan askıdan ýa şol ýal Allah alyp diýe ýene şo kanuny oturtýas diýe. Şo kanun gerek diýe. Şu wagtlaýça ýokary galdyrdyk diýe, size berip başladyk diýe. Täzeden berip başlamamy düşünem diýe, gerek bolsa diýe şu tölew de al diýe. Gerek bolsa diýe, gaçak gez diýe, gaçak gezseň edil şu wagt men özüm netim başga ýurda gitmek ýa-da Türkmenistana gitmek, ýurdumyň şöhrüne gitmeliler, bärden gitmegen Türkiýanyň öz ýagdaýy gidip barýarlar, bärden gaçmalylar, bira gitmeliler, men gidibilenmok şo bolman sebäpli. Ene men edil häzir gitjek bolsam, gidibilenmok men şo aradan arşgaýet etdim, şular ýaşarydim men, şonu berin diýdim men ýurtdan gitjek, şu ýurtdan gitjek gaýrat etdim diýdim. Tölewnem töledim boly, ýene de 3 aýlak garaş diýe. Adam känniýe, men özüm gidip gördüm bolyn 2500'e ýakyn adamlar oçura durlarda türkmen, özbek ýene ol esasy şo problema ýanky izine gelmedi. Täzeden esasy %95% ýankyalak täzeden nemeden men ýaly, nemedenler iptal boldy diýip bara täzeden başvuru ýapyp, täzeden tölew töläp oturanlar da şolaň da ene sözüň bölýän bagışlygyny şolaň hemmesine de täzeden öňkü төлewleriň daşyndan ýene gaýtadan tölew töletdirip ýene täzeden arda berdirilen adamlar da şeýlemi? Ha o %90 şolar ýaly. Onu türkmenler hem şoň içinde köpüdi, şu türkmenler mi ýa başga da milletlerden adam kälmi? Ay başga milletler o probleme bile baranok, ba o taýda bolsa var 500'e ýakyndyr, hemme millet goşaňda 500'e ýakyndyr, olara molňa problemasy ýok. Olaň gönmel baryp alýarlar, otura durýarlar, dokumentden kakpaloşny barýarlar, alýarlar, çykýarlar. Olaň biz ýaly aladasam ýok, ýanky özbegiň, azaryň ýa-da o Dubaýlyň zatlary olara mejbur berýär, olara berip durur. Olaň bärde ýa jaýy bardyr, ýa iş ýeri bardyr. Şolara sebäplen olara mejbur berip durur. Ha o siz ýaly bolup wagtlaýyn şol turist wizasyny alyp galýanlar olar ýaly köp diýär bolmalylar onu. Yok esasy häzir iň gerek millet türkmenlere gerek ya o anamma bärde Suriýede we ýene de hem içinde şolat gerek geller algap baranoklar da özlegem şoň uruna algap baranok ya azersam algap baranok şoň uruna ba 3 ýaşdan soň edil türkmenler şo taýda algaýa da ýurduna ödük gelmeli ýa-da şöýerde arkaýyn bizi bir şöýerden deport etmesin diýen maksat bilen ýa-da başga ýurda çykjagym bolsam gerek de mysal üçin özüm men Moskwa çek bolýan ol men alanok şu wagt. Meni vize berenok maňa. Vize berenok. Şonuň ýok diýip maňa vize berenok Moskwa. Şonuň bolmasa. Awa sebäbi sen elinde dokumentin bolmalyna şu geline Türkiýanyň vizasy bar diýip onsoň sen bir legalny ýaşap beren adam hökmünde sen daşary ýurdun vizasyny alyp bilýär da 3-nji ýurdun. Sen Ýewropaga gitjekmi ýa Orsiýada gitjekmi? Indi türkler hem size ýanky vizany berenoklar, onuň viza çekdirip oturýarlar diýen özüm o gassanmaz gitmelen bolsa gidibilen dokda onda şu eliňizde ýanky vidan almasaňyz. Garaşy ber belli wagta maýdanok häzir men özüm nemetdim şoňa garaşy oturýum. Şo bersenni beräýmel tölewnüm töletdim adam etdi borlaý diýip tölewnüm töledim hemme adam etdim bolýany şu wagt berenok. Haçan berjek zatna maýdanok 90 gün içinde berjek diýe 90 gün garaşmaly 90 günden soň men arda edibilýärmişim şotaý. Arda edeniň bilen peýdasy ýok da ol berse nesibäňe şol. Şu türkler on sağına ýolup berse halyan şu migrasiýa ullugy bolmada ýene de baryp seňe näme karar çykarjak bolan belli däl. Neseredin şu taýda türkmenlerin hemmesinde on ýaly problema ýokda siziň aýdyşyňyz boýunça şol maý aýyndan öň arda beren adamlarda şolar ýaly problema ýüze çykypdyr. Maý aýyndan soň arda berenlenkide ýa-da çerzinemi ýa maý aýyndan soň kabul edilenlenkide problema ýüze çykdy. Ýok, maý aýyndan öňdäkilerde problema çykdy. Oňam sebäbi nämemişin ýaňam düşünürdüm. Ikilenç aýtalýan şu wagt neme diýär-de şonu bize berjek gellikde ýanky çykarylan kanun ýa aska alny diýe täzeden size berilip başlandy diýe. Sizinki diýe asly Almanya ýurtdan ýa deport bolmasyň çykmalygyňyz siz diýe. Şu oturmak üçin ruhsat berenok diýe. Aw, indi beýleki milletlerde siz aýtdyňyz ki problema ýok diýdiňizden özbekler ýa Azerbaýjanlylar olar arkaň girip çykyp durlar diýäňiz da olara uçuram gatnap duran bolmalylar. Indi Türkmenistandan deňeşdirende gidip gelmek ýagdaýy häzir Özbegistana ýa Azerbaýjana ýeňildirek ýa o taýda da karantin täbäpli uçur gatnanyp. Ýok, özbegi
Şo karantin wagtynda da öz milletini özbekler alyp dur, adarlarym alyp dur, özbegim alyp dur, öz milletini alyp dur. O intek şu wagt bardy gurunu şu wagt tak bar. Uçak samolyot ba. O karantin wagtynda o da öz alan wagtynda bile özbekler isleýän nemesini baryp gidibilýärler, aeroportda otura durýarlar, öz nemesini almak üçin ýürüýtip boş samolyot gelip dolu gitýärdi şeýdip. Hepde de gerek diýen ýaly samolyot gelip adamlar toplap plançany sany 7 adam sanyp şeýdip gelip alyp gidip durdular. Özbekler. Onuň hökümetleri öz ilatynyň aladasyny etdi da, ýa-ni şo taýda galyp ýerine dolanmak isleýän adamlaryny alyp gaýtdylar. Eger galasy gelse galsyn, ýöne gaýdasy gelýänleri alyp gaýtdylar, alad etdi da ýurdun hökümetleri. Türkmenistanyň hökümeti oň bilen asla gazaklanmady, gaýdasyň gelýärmi, gelenok, meselen hökümetinde problema barmy, ýa ýerinde ýaş şagalan galmy, olar garasy oturmy, bulara da hiç şey seyredilmedi da. Ona mana bizim hökümetimiziň şunu ýaly ýa-ni biperwaýlygy da adamlaryň akwaly wabatynda. Inni beýleki tarapdan inni birden size deportasiýa berilen halatyny, dokumentiniz düzelmese deportasiýa berilse, hem Türkmenistana soň ýol açylsa gaýdyp barsaňyz soň ýygyňyza çykmak meselesine nähil, deportasiýa alan ýagdaýyňyzda ýene gaýdyp gelmek meselesi kynlaşýarmy? Häzir indi men şöýerden deport alaýsam men gorkunç ýeri biziň özümizde ýaş bolan ýaňy bir 25 ýaşymyz bar da. Häzir men özüm şöýerden gitsem deport alyp gidäýsem gorkýan ýerim men şo taýy bana mysal üçin şöýerden deport alym. Türkmenistana bardym. Bärden deport basýa da maňa bäri bassa 1 ýyllyk mı näme basýa bäri. Türkmenistana barýan ol maňa 5 ýyllyk diýip bir deport basýarmy? Ondan maňa Türkiýe deport bassa, maňa Türkiýe gelmek bolanok. Men Dubay'a gidibilýän, Azerbaýjana gidibilýän, Russiýa, Ukraina gidesim gelse men aslında kanun boýunça gidip bilýän ol häzir. Şol men deport alanymdan soň men $2000 ýakyn viziatka bermeli bolýan ýurtdan çykmak üçin. Şo para bermesen çykybilýärmi? Ýok, nädip çykjak häzir? Para bermesen nädip çykjak ýurtdan? Mesela şo deporty basýan Türkiýe diňe Türkiýe gelmek bolanok diýip 1 ýyllyk gadaganlyk basylýar. Sen hem Türkmenistana gaýdyp barýan bolan Türkmenistanyň ýa-ni migrasiýa gullugy seni aeroportdan çykaranok, senden deport, sen Orsiýada gidesin gelse ýa Özbegistana gidesin gelse ýok, sen sana bolanok diýär, şeýle dämi? Ha, para vermesen bolanok diýär. Olmaz hakykatynda sana Türkiýe gaýtmak bolanok. Beýleki ýurtlara sana çykmaga ýol berilmeli, na kanun boýunça. Kanun boýunça bolmaly. Emma biziňkilere şoň ýaly bir bahana bersen, diýmek onda şolar şondan hem şoň üstünden bir peýda bolajak bolup senden para soraýarlar. Olmasa sen hiç yer çykarjak ýani. Şeýle bolýar da. Ha, şolar ýaly. Esasy bärde diýjek bolýan zadym häzir Türkmenistanyň öz halkynyň aradasyny etmeýänligi sebäpli biz eýesiz ýalylar, bir alyp bir aňrymly hakymat hukumat talap edip durman soňlar, bularym soň isleýän etdi bize oturma izini, ýa-ni oturmak nemesi vize beresi gelse berýär, bermäs gelse berenok, deport edesi gelse deport etýär, saklas gelse saklaýar, sebäbi ýeýän ýok. Ýene etýän ýok. Beýleki milletler şu wagtda meselesini, eger aýdaly özbekler deport alyp gitse ýa Azerbaýjanlylar deport alyp gitse, olaň ýerine dolanmak ýa ýurtdan çykmak meselesi bilen tanışmy, şo ýagdaýlar nähili çözülýär. Özbekler bärde o biz ýaly turistik viza aljak bolup ýa oturmak üçin viza aljak bolup kösent berene olar näme etdiler, olara geldigi bir aýyň içinde takdir edip çykaryp berýärler olara. Özbek de olar. O sebäbi Özbegistanyň hökümeti näme etdi? Mysal üçin Özbegistanlylar şöyle deport bolaýsa da olar tutup deport eden oklar. Özler men ýurduma gitjek diýip aeroportda bar ýa. Aeroportda bar ýa, sen mysal üçin wizaň wagty dolup dur diýär saňa diýär. Ştraf çykarýar mysal üçin 500 lira da, 550 lira da, 700 lira tutulýar, şo töleýär. Ondan isleýän wagty nemeden 3 ay geçenden soň Özbegistandan çykyp bilýär. Türkiýe gelbilýär. Isleýän başga ýurtlara gurrun ýok, Türkiýe gelesi gelse-de, ýa-ni 3 aýyň içinde özbekler, azerler gelip bilýär. Jerimesini töläp, ýa-ni ýaly jerimesini töläp, soň ýerine ýene gelip berýärler. Ha, o bizde onlar ýok. Türkmenlere şoň ýaly jerime töledip ýerine geler ýaly bilen oklarmy? Bär, mysal üçin bär bar näme etdi? Bärde sen töleýän, bular töletýär saňa. Ýa-ni töledin, çykdyň o Türkmenistan bara. Men mysal üçin Türkiýeden deport alamsoň, men Türkmenistan maňa deport basmana kanun boýunça deport bassy, onsoň tu bäri
meni geçiren yani Türkmenistan'a deport doğulan sonra men bäri geçiren ok deportun bu tory ara maňa basmaly deportu wa kanun boýunça Ýokludy gutorandan soň. ýokludy gutoran sonra men geçiren ok Türkiýe maňa sen geliber diýen soň Türkiýe taýan maňa şon öde men şo jazamy istrafymy bermän tölemän çykyp gidemde de şowurda tölesemem şowurda maňa şoň üçin türkmenlerken tölen ok sebäbi ýygyna gaýtmak mümkin näle bäri. Türkiýe töleme barur onu Türkler seňe goşulşan nokta soň Türkmenistanyň öz migrasiýa gullugy, terhet gullukları şolar goşulşyp şolar göýberen ok. Şolar ondan sen Türkmenistana ören soň bular jogap beren ok sen kanunyň bilen zatdan iş ýok ýöne samolyotdan geçip migrasiýa Türkmenistan migrasiýasyndan şol viziatka zat berip geçýänler amma bir kere gawat geldi şöýerden deportal gitdi. Şöýerden bir deportallydan Türkmenistana bardy. Ýygyna gaýtmak üçin edil näçe bir ýyl münden $2000 diýär-de $2000 berip Türkmenistan migrasiýasyna berip töle bäri geldi bolyn bärden deportal gitdirdi. Deportal gitdiýä bolyn Türkiýe içerik almady. Çin alman soň ýygyna gitmeli boldy Türkmenistan indik samolyotdan ýygyny çyrk gördü Türkiýany. Dogry. Indi şolara ýaly kynçylyklar çekip görüňiz da indi şu ýurdun öz içinde aýdal Istanbulyň özünde bir şolar ýaly ýagdaýlarda bir ýuridik kömek berip bir ýardam edýän gurumlaram bar diýip eşitdim-de. Ýakynda bir biziň şu çykyş edýän aktivistlerimizden birine reklam etdi bir Murat Erşahyn diýip bir ýurist nimetdi-de reklam etdi. Şol adam şu biziň ejir çekýän, kynçylyk çekýän watandaşlarymyza kömek berýär, ýardam berýär Istanbulda diýip ýuridik taýdan. Şolar ýalbam hyzmatlary hödürleýän bir kynçylykda, onu şolar mud etýär ýa pul alýar, olar nähili ýardam edip bilýär. Eger kynçylyk bir de çykan. Şolar ýaly edaralar känýän gaýtjak bolýan Murat Erşahyn diýip biri wa danışmanlyk diýip danışmanlyk diýmek maslahat diýär, maslahat berýär sana şunýal etseň, eýletseň beýle orar, beýletseň diýip öwreden bolýar da öwretýär, kanun boýunça öwretýär, kanun düşündirýär sana. Kanuny menen bilýän mysal üçin kanun berdi işlän okda. Ondan şonu soramak üçin ýa kanun boýunça sana düşündirmek üçin diňe gapsyndan giyip maslahatlaşmak üçin sen 100 lira bermeli şoň. 100 lira bermeseň kabinetini, ofisini salanok seni barýan bolup bir otur. Şunýa ne problemaň aýtdyň men ýa şunýa boldum deport bolýan ýa-da beren oklar diýen. Bir giden zatlar kanun boýunça gurulun berip göberýär. Ondan düşünmeýän düşünür. Oňa men pikirimde gitmek gerek gel. Sehel kelläň işletseň bolýar. Ýöne onu ämetde düşünürýän diýip olaň maksady sana kömek etmek dälle. Senden pul almak, dokumentini düzedip berip özüni neme adam ýygnap, ýanky biz ýaly türkmenler bar ýa-da men ýa mysal üçin men şu ýylyň dowamynda ikinji gerek diýen, ikinji gerek neme şol ýa rendew çekýän sigortalarda seretýän şirketler şolar. Ondan şolar pul alyp otur. Her anan ýa adam mysal üçin diýeliniň 1 milyon san türkmen bolsa 1 milyon neme kän zatda aýda olara tapylyp duran soň şoň üstünden şoň üstünden pul gazanýar. Onu olar aýdýan söýdüň bölýän bagışlyk bolýan, olaň berýän görkezmesem häzirki ýagdaýda da işlän ok diýäňiz da sebäbi hökümet häzirni Türkiýanyň öz migrasiýa gullugy öz düzgünlerini ýitedipdir da. Ýanky deportasiýa etmeli edipdir, soň o düzgüni ýatyrypdyr, indi täzeden ýene de arda berdir diýä, onda da ýene garaşyň diýä, oňa öz jerimesi bar diýä, ýene de wagtynda şol arda feredilip çözülmese. Şolar ýaly meseleler bar bolýan. Ýanky siziň diýän konsultantlaryňyz bar, ýanky maslahat berýän ýuristleriniz onu kanun boýunça maslahat berse onuň maslahaty işlän ogunda. Ondan bular hem häzirki bolup ýören ýagdaýdan başam çykýanlar. Siziň aýdyşyňyz boýunça. Onu şoň üçin olara ýutmagyň bir derurlugam ýok bolup çykýar, şeýlemi? Aslında hiç derurlugy ýok. Barýan bolýan ýanky aýtsaňar kanun ýetgedi diýip goýberýär, täze kanun okap berýär sana. Täze kanun okap berýär. Ýanky ýaly asgarlyny diýär şoň üçin ýa berilen ok diýen näme diýär. Men özüm edil oňa pul tölemedim, başga pul tölenler amma oňa. Mysal üçin Murat Erşahny pul töläp, şuňa maňa kimlik alyp ber ýa ýene alyp ber diýenler bada, rendew çekip ýene edip sigorta töledenler we şolon komitet o diýeňem ýanky şol ätiýaçlyk nemesin, tölet diýerler medisina strahowaniýa diýilýär, tölet diýerler. Rendew çekmek näme bolýar? Rendew çekmek diýmek näme düşünürsem kam şonu. Ýanky zakmy arda bermek, tarda beren üçin tölew şol. Ardan tölew şol.
Olatlarım şu yankı firma düdüdüp berýär. Şol ardana bir firma, şolaya bir şirket işläp dur, şolar ýankyalak nemäň töleýär, şirketler şol neme bilen öz aralaryna neme anlaşma ýapýandylar da öz nemeler bar. Migrasiýa gullugy bilen hyzmatdaşlyk edýän bolmaly. O migrasiýa gullugyny öz hyzmatdaşlyk etýän ýanky saglyk nemetdiýän ätiýaşlyk neme gulluk bar, olam şolar bilen bagly işleýär, şolardan ruhsat alýar. Hawa mysal üçin şuňa oturmadan bermeli, onsoň şoňa görä ýanky rendewi berýär. Rendew diýmem özi neme bolýar da töleýän näme etmeliň, haçan barmalyň emme çykaryp berýän kagaz, şoň töleýi bar. Şoň alaň düze töleýän. Kän töleýleri şo taýda töleýän, biram ýanky saglyk nemäňde töleýän bolýar. Indi şol hatda diýjek bolam ýanky danışmanlyklar zatlar we olar ýöne kanun düşündirýär. Ondan diýenler bolanok bolýar. Ondan olan gow tarapy ýöne kanun düşündirýär. Şular sebäp bilen bolmady diýe. Kanun düşündirýär sana. Kanun boýunça diýe biziň edibiljek zadymyz ýok indi diýe. Kanun näme diýse şol diýe. Kanun wa diýe. Значит o gerekkä bolýar kanun ýörejek bolsa ýa-da kanun işlemejek bolsa. Häzirki ýagdaýda siz aýdyşyňyz boýunça kanun boýunça da bolanok da siz aýdýaňyz Gısta bir arda verdik diýen ýylyň başynda. Soň ýene Thomas ýene bir arda berdirdiler. Iki gedek töletdiler. Innem ýene de belli däl. Garaşyň ýene adyndan 90 gün garaşyň şo 90 gün içinde çözülmez diýip şeýdip kanunam bir işläp barýany meňden okda. Bu taýda anyk jogabym ýokda. Indi bäde anyk jogap soraýan bolsa ýene ardyn kim aýtsaň aýda diýe. Şo kanun ütgüdi diýe da kanun ütgüdi. Şol öňkü kanun işlänok diýe sen onu talap edip bilenok diýe öňkü kanun boýunça diýe. Sana berjek. O kötülen puluňdan birden berenok goşmaş. Şo kanun bilen gitdi diýe sen ardyn kim aýtsaň aýda diýe aýdy we motormy biderek sorap diýe kelläňe ma sen özüňe ziýan edersiň diýe. Öz diýen adyňa dünýär diýe başyň bela ýyp biler diýe. Bilen problem alma diýe da bela alma kelläňe nemet özüňe bela alarsyň. Sen diýe diýlen et diýe şo gerek bolsa da gaçak ýagdaýda diýe nemetde geziber diýe. Indi siz aýtdyňyz şo öz ara bir gurrunlaşlykda telefon gurrunlaşlygyny aýtdyňyz şo taýda migrasiýa gullugynyň şo kassasyna pul telemäge nowata duran şol müňlerçe adamy bir şo ýaly migrantlaryň biri surat aljak gorunda polisiýa ona azar berdi diýdiňiz. Şo taýda şo nowatdaky adamlaram görkezip surat almak bolanokmy? Şoňa da gadawançylyk barmy? Nowatdaky adamlar barada gurrun ýoksa daşynda ýoluň garassa edil gullu edaraň özü şol migrasiýa gullugynyň özü daşlara şotgalatly onsoň içiken görünmem duranok goýuny daşy bilen oçurdy olla edil şu wagtlara. Köçede de dururlar da. Köçäçen ýetdi. Men şöyle gelenmeni 4 ýylla şol edara bir ýylla bir 2 ýerek bar gaýtýan ol her baramda şol edara dolla. Edaraň agzy doly. Onsoň diýjek şo taýda ýolla bir surat aljak bolup durmany hem bolýan wara ýankyň telefonum var, iPhone ekenmini hemen molun alıp bire eline alıp yank surat udaly detdi olun birem şoň polis işgärleriniň bir şoň iPhone'unu görüp iPhone içine ýene bir ýerek saklaýyn detdi-de. İki ýerek pozmaly bolýar-da. Şonuň bilýän ekenden täzen çagyryp bara telefonu eline alıp yankyň wara ýöne haýsy milletden bilip bilmedim ýank kamera aljak bolýan oglanyň bolýan ýa türkmenler ol ýa özbek ýa şoň ýalyk azar bir milletlerini türkmenler ol kamera aljak bolýan. Pozdurdy suratyny. Evet, poz eline al. Görýän onu şolam adam hukuklaryna garşy gelýär da eger köçede duran adamlar surat alýan bolsa, onuň gelip polisiýa ýanky ýaldatlara da goşup duran bolsa, onda Türkiýede de onlar adam hukuklary beja edip barlanok da men diýjek bolýanym şu taýda türkmenliň aladasyny etmek meselesine gelek gelenine da bolmasa Siriýadan botup gelen ullukan bir bozgunlar köp da şo taýda. Şolaň alada edilýän ýaly ine bir kunlukda Türkiýanyň bir hökümet resmiýetleriniň biri çykyş edýär da şo taýda alınıp barylýan syýasat ýadgarýa. Ýa ol daşyndan gelýän türkmenlere ýa äderlere ýa özbeklere raýatlyk berendok, watandaşlyk berendok. Hem şundur diýär, Siriýadan botup gelen bir näwelli bir araplara zatlara watandaşlyk gaýlap otýardylar diýip şonu tanqid edýär da. Demek olara gerek bolsa hatta Araplara da ýankyýaly raýatlygyny berýän ekenler. Emma gerek bolmadyk ýagdaýynda türkmenlere de şundar ýaly bir emeli kynçylyk görüdip, şolaň dokumentlerine mana ýöne wagtlaýyn wiza almak meselesinde de kynçylyk görüdip otýarlar. Şolar ýaly bir hili dwaynoy standart diýen boşa standart ýaly bir zat bar da. Şolar ýaly duýulýarmy? Öýüňizden duýýarmy şonu?
Men özüm kanunlatlarda gyzyklanamsam, mysal üçin men eger özüm Türkiýe watandaşy bolsam da, raýaty bolsam, ýa-da Türkmenistanda bolup Türkmenistan raýaty bolsam, polis işgär gelip men ýörep barýarkan men jügüň barlamana hiç kimin haky ýok. No. Haky ýok, men kanun menen bilýän nadat demek bolýar. Türkmen diýen olyny jügüň barlap başlaýarlar. Bilýänmi? Häzir men şo taýda men özüm şeýtdirler gabul etdiren ýerimde bolýan. Men özüm näme üçin türkmen diýeninden soň barlap başlaýar. Men türk barlap duranlaryny şu höl bolmasaň zat etmeseň de şu höllimek ne şo arada üstünden arada berildim. Mysal üçin ýanyna bir zat barmy? Şo arada bir zat ýok bolup ýörep barýanym bolsaň, o adamlaryň içinde de köpçüligi şu ýerde de tutup eşiňden çykar barlaýarlar da türkmen diýenim üçin edýärler. Şon men şo taýda hakym talap edip bilenmek sebäbi bärde de kanun ýören ok sebäbi öwredilen näme bulara? Türkmeniň arkasynda duran ýok, kanun talap eden ok, jüsünden bir naf çykmazmy ka ýa şonýal bir zat çykmazmy ka diýe. Şolaya bir bahana tapjak alyp gitjek men dakmenim zady düzü bolansaň men äkdi bilen okda. Türkmen görgülüni äkitjek bir zat eltmeli olama işi de käbironsaň men gaharym gelýän zadyny şördi. Bizim opozitsionerlerimiz var, hani Türklerden kömek isteýärler da. Türklerden kömek isteýärler, ay gyzylarma diýdi, agalma diýdi, ýa-da Türkiýanyň nämesi diýip kömek isteýärler bolýar. Birinji bilemen diýjek bolýan zadym bar. Türkiýanyň içinde kanun ýöreýärmi? Öz raýatyna ýöreýärmi ýa-da ikinciden öz halkyna seredip bilýärmi? Öz halkyny oňarýarmy? Turan birligi diýe, turan birligi bolmak üçin birinji men pikirimje öz halkyny oňarýarmy? Şuat ka näme öwre sanowga Google'dan atdan ýazsaňam çykaryp dur habarlara seretsen Türkiýede işçilik goýunça uçakda durup bar, işçilik maaşyny alýan, işlemeýär, işden okdyp aýlyk alýanyň sany 4.500.000 adam diýe. De hasapda durany biz ýary hasapsyzlar var da bärde de Türklerin özünde de dokument ýok, gezip öğrenme, ýolly, ýygyp öğrenme. Olar o hasapda da kak parajny okuwy torup iş tapmany ören 4.500.000 diýmek gatken zatda onsoň diýjek bolýan şulardan kömek isleýärler da bize kömek türkmenlere näme ýurdumyza azatlyk alyp ber ýene tipi Türkiýanyň özünde demokratik döwlet däller. Tamam, demokratik döwlet däller bular. Näçe adam basyp ýatyr, sehel bir zat diýen o terrorist ýa-da FETÖ'cü diýip basyp goýýar. FETÖ diýip zat ýok, bolsa sen FETÖ'cü diýe, sen hiç kime ardyňa maýdy bilen ok, ýene maýdy bilen ok. Onsoň sen türkmen bolup ardyň kim aýtjak bolýan men şoňa düşünýärmi? Men gaharym gelýän ýer şol. Sen hel tankyd edip urasan hökümetiň öýde alyp barýan siýasatyny tankyd etseň ene berdim Homedowyň ene şol tankydçylaryna daşary ýurdun agentleri, zatlar diýip aýdylşy, adlandyrşy ýaly şol Erdoğanyň omunda hökümetinde ýanky bir tendensiýa bar ýaly duýulýar da şol Erdoğanyň alyp barýan ýaly şol hökümetiň alyp barýan siýasatyny tankyd eden adamlar derrew Fethullah Gülen'in adamsy bolmaly ýa bir daşary ýurdun agenti diýilen ýaly aýplamalar bilen aýplanýar da. Şolary ýalda atlaram eşdiýat berýärdim de. Diýmädir içinde de şolary ýalda bardygyny tasdiklap oturdunuz da. Bu tösüne şol 2015-nji ýylyň tomsunda şol häkimiýet el almak synanşygy har bolan amal aşyrjak bolan döwlet adalşyk synanşygy bolupdy da. Şondan soň şol käbir daşary ýurt habar çeşmeleriniň maglumatyna görä 50.000 gowra adam türmäge basyldy da. Şonda da Fethullah Gülen'in adamları diýilip tasaplanıp türmäge basyldy da köp adamlar. Şu arada Türklerin öz içinde nähili garaýyş bar. Şu hökümetiň alyp barýan şular ýaly repressiw siýasatyna nähili garaýarlar. Şu ýurdun öz siýasatyny demokratik siýasat diýip hasaplaýarlar. Indi bilen Türklerin özüm %30% ýanky akly ýetdi, %30-40% akly ýetdi ýankylaryň ýalanlygyna. Sebäbi bular aýtdy, mysal üçin ýanky Fethullah Gülen diýilen adam. Fethullah Gülen diýilen adam ne Tayyip Erdoğan şoň ýanyna geden adam. Ol asly güýçli adam. Tayyip Erdoğan hiç kimge ol gaty güýçli bolan adam. Onsoň Tayyip Erdoğan şolaň ýanyna bolup zat edip soňundan şu derejäge bilişleşip gelen ýyllarda. Onsoň o bir partiýany gurmak üçin maddi kömege men etdim diýip Fethullah Gülen gurulýar da. Nemesine geçen saýlawny Fethullah Gülen gurulýar, Amerikadan gurulýar bolup. Şonda sen partiýany nädip açmalygyny partiýa gerek bolan maddi kömegi men etdim diýe. Onsoň Türkiýanyň ýanky 15 Temmuz gecesi, 15 Temmuz günü edilen bolan darwada, darwe diýerler bular nemede? Döwlet agdaraşygyna diýenki halk näme diýe? Halkyň öz içindäki adamlar aýtdy da. Hemme saýdan o köp saýdy.
şonda diýä mysal üçin iň güýçli, iň gymmat okuwlar Fethullah Gülen'inki, Wayskalar, waýan okuwlar, universitetler, hemme iň güýçli adam professionallar, Tayyip Erdogan gorayan generallar, polkownikler, şol adamlar Fethullah Gülen'in adamsy basdy. Näçe müň adam şu adam basyp gidip otur. Gören bolsaňyz ondan soň näçe adam FETÖ'çü diýip bar generallarny bassa, ondan soň ýankay Türkmen öýdäýdi-de, şol adamlar sen gerek bolsa şo iýje däldi, ondan öňem bir gerek sen atardy, ýani giderdi ha diýe. O taýda bir ýöne bir Türkler aýtdy bir senariýo oynadylar diýe. Ýurdun içinde tek ýekece partiýa boldy. Tayyip Erdogan isleýän ýerine körekenini goýýa, oğluny goýýa, aýagyny goýýa. Mysal üçin Türkmenistanda şular ýa mysal üçin biziň söwdamyzy adymyzy eline Allah, mysal üçin yegenler diýdi, yeneler diýdi. Edil bärde de şo sistemi oýnapdy. Tayyip Erdogan'ın diýilýä öz içinde edilýän gurulmalar bar. Belli intek ady bilinmeýän çağlar bar diýip gurulma edýärler-de. Öyle ýurdun içinde däl ol adamlar. Ýurdun daşynda nemin gymmat gämiler, paravatlar näçe milyon dollarlyk satyn alyp berdi diýip diýerler bolýan. Ýöne türkleň iň mysal üçin dekadat etdiler da şo ýyjan ýalanlygyny zazynda dekadat etdiler bolýan. Türkler näme diýe? İçinde bir diýe musulman diýe. Musulman bolsa boldy diýe, terörist bolsa näme bolsa Tayyip Erdogan musulman diýip çykyş edýärler de. Öz halky ine ýekece bir zat bellek geçirmeli. Ine İzmir'de bolan näme wa? Şu ýagdaý boldy, näçe müň adam öldü de. Yer ranmasy, 30-njy oktýabryda yer ranmasy boldy. Yer sitiredi. Deret şol bolup geçen zat, deret men özüm Türkmen dinarlar bilen şo barada gurulňdaş demetdim. Türkmen dinarlar baş taýda wagtynlar bor, wagtynlar bar da bolýar. Ýürüýte özüm şo barada näme demetdim. Şolarla gurulňdaşlyk etsek bolum seret. Bir jurnalist çykyş etdi. Jurnalist çykyş etdi. Ýanky Tayyip Erdogan'yň ýalňyşyny aýtdy, ýanky binalardan zatlaryň ýalňyşyny aýtdy. Ol bir dinnar çykdy. Bir dinnar çykyp näme diýe wagt etdiň dinlarlaryň bir çykyp näme diýe bilýän. Şo diýe edilýän günäler diýe mysal üçin ara gitjäs diýe ýene etdiýäs biz namaz okandyk, ýene demzok diýe bilýän. Şoň netije. Şon. Ha indi biz din barada näme etdiýär biz diýe Allah şoňa görür. Yer titremesi Allah'ın beren ýanky jezasy şo sebäp bir sebäp ara gitjäs, daw dini düzgünlenmedi berja demzok wadatymy ýerine ýetiremzok. Şoň üçin berilen jeza diýip atlandyrýar. Ha o jeza diýip atlandyrýar. On niye istese diye Tayyip Erdogan niye duzurgon millet diye on niye näme diýip ýanky dinlarlaryň bir wagt etdiýär de. Ondan soň ýanky diýilen jurnalist diýilen adam haluk tatar diýilýär de. Ýanky güýçli jurnalist ödem, jurist, gaty güýçli adam bolaýdy. Eýdi föwün ýa-da sen ýani men näme suwda berýänem bolsaň beräýdi de gaterbet söwdüň bar, sen ýalyň diýip bar, bu gater jan ýaýynda söwdü ödem bolýar. Ondan soň ýanky aýtdy. Şonda diye, onunla diye garipler diye öldü. Yine şu taýda çürük binalarda, in köne binalarda daýralar, binalarny etajalar. Dinarlar öldü. Garip basarlar, dinarlar öldü. Ha o şolar öldü diye, baýlar, villalarda oturan adamlar yine ölmedi. Yine ölmedi şu taýda diye de. Näme üçin şolar ölmedi diye. Näme üçin şu latlyň öňe alınmady diye, şu pullar nirede diye. Men ýanky diýjek bolýan, men dinarlaryň ne öňe turýan zady Tayyip Erdogan alyp barýan syýasaty, ýanky dinnar çykarýar dänim. Näme diýe? Ay diýe şol etdiň günälerimiz, yenelerimiz, zatlarymyz diýe peýgamberimiz dil ýetirýäňiz diýe, uje olan peýgamber diýeni, uje bular tähär ýüz berýän Tayyip Erdogan peýgamber etsek bolýar da bular öz halkyň içinde bolýan gurulmalar. Tähär sesini çykarmadan diýip Tayyip Erdogan bular peýgamber ilan etsek bolýarlar diýär de. Ondan soň men özüm türkmen dinarlary baş taýda namaz okap berýän ýanky günni wagt dinleýärler de. Ondan soň men oňa aýtdym ýanky video görkezdim ýanky jurnalistň ýanky näme wagt etdiň molla diýen adam görkezdim. Ak sakkally, aýaşkylar wagt etdiň molla söýýärdi. Ýanky sen musulmanyňam diýip ýaman erbet söýüpde näçe adam ölüp ýatyr bol diýen adyna teret. O taýda garipler öldü. Öýsüzler kwartrat ýaşap öýgünmeýänler öldü. Türkmen musulmanlary şoňa nähil garýar. Men o Türkmen bolsa men gowy düşünür bilýän, onu türkmenlere görkezip, mene şunu gör, şunu diýen zany teret, şu dine teret. Näme bilim eseret diýende bilim öňde barýarmy, din öňde barýarmy diýende. Bilim bilen din eseret diýen bilim näme diýe? Bilim adamdan günäs diýer, ýanky jaýlaryň ýykylmasy 30 ýyl mundan gurulupdyr diýe. Simundy zady wagtlyna berilmändir ödem. Ýykylmaly jaýlar ýykylmandyk adamlar sebäp diýe şoňa diýe bolyn. Bilim şey diýär-de, dinarlar aýtdy, ýok ol Hudaýyň göz görkezmesi diýe. Hudaýyň göz görkezmesi zat diýe. Türkmenler aýtdy, ýok diýe.
Men düşünemok edil anyklayan da dakala etden türkmenler ay men bilemok diýip tetin çykarman oturýar. Indi ştada ýene bir soru bar. Şu men bilişime görä biradar şu internetde öwrendim bolin. Şu Türkiýede her bir alınan ya aýdaly harydy üçin şoň daşyndan 1 lira 2 lira diýilen ýaly şu yer aranmasanyň öňüni almak üçin bir ýöriçe fonda salgyt salynýan eken. Her alınan alan hyzmatyňa sen daşyndan töläp şoň üçin yer aranmasanyň öňüni almak üçin şoň öňüni almak üçin gurulýan jaýlary berkirek gurmak üçin diýilen ýaly näme artık maçlar salgyt bar eken. Indi şu salgytlaram şu öz maksady üçin ulanylmandyr diýem häzir şoň Erdoğan'ın hökümetini tankitleyenler var. Siz diýen milliardlarça dolar şunça ýyllap aldyňyz ilatyň feudalyndan ilatyň satyn alýan harytlaryndan şu tutup nemelerine, töleglerine tutup alyp galyba men şonu ulanmandyr. Niri ulandyňyz diýilen ýaly soragam bize çykypdyr da. Şu arada bagam sizde magrum. Men özümem şol hatlary şu ýersiremäs bolanlar habarlarda dinleýän bolýan. Edil şol İzmirde bolup geçen waka günü ýanky jurnalistler çykyş etdiler de ýanky döwlet neme Tayyip Erdoğan tankit edip çykyş etdiler. Ýine Tayyip Erdoğan'dan hökümetiň hemme adamlara itgärlerini talap etdiler de haklaryny. Mysal üçin telefonuma pul salmak üçin aýdyp bereýin. Mysal üçin men telefonumy pul saljak bolsam 1 lira pul töleýän men. Näme KDV diýip tutarwa KDV diýip tutýar. Mysal üçin 100 liralyk salsaň ol 2-3 lira köpert bar ýa. Şoň öz belli mukdary bar. Götürün prosenti 1% näçe prosenti. Şolam şu TV betdalçyklara görüşmek üçin netlenen bir goşmaça salgyt da şeýlemi? Şoň wara diri nemesi 100 näçe prosenti 100% nemede bir kanun okap berdi da şo barada gol çekilipdir kanuny. Şol ýatyrylýan pullun 180% yer titremesi üçin nemedilipdir diýär. Sebäbi dünýäde yer titremekden adam ölýändiň sany birinji ýerde bar ýa diýär Türkiýe. Şoň üçin 95-nji ýyldan bäri güýje girilen neme diýär 95-nji ýylda şol başlapdyr diýip neme diýerler. Oşo güýje giripdir, şondan bäri pul töläp gelýär, şondan bäri pul töläp gelýär. Indi Izmirde ýykylan jaýlar bar. Izmirde ýykylan jaýlary garyp basarlar bar. Şo taýda öýsüz galdan adamlar öýsüz gallar daşarda gallar bolar. Şolara diýe mut öý salyp berdiýärler-de. Talap etýär halk bolan. Şo pullar görkezýär, şo budjetinde durmy diýe bankda şo pul diýär bolan. Ýok o pullar biz diýe gara ýollarla peýdalandyk diýip ýol urdyk diýe. Hadi Ankara bilen Istanbul arasynda o Adana ýol urdyk, o taýyk ýol urdyk diýe bolan. Bolýar diýe jurnalistler bir aýtdy. Hanonda ýol gullugynyň jemleýän pul nerede? Iştiraflar, cezalar, prawa almak üçin tölenýän tüller, ayak basdylar diýen soň geçip barýakan kamerada da bärde iştiraf edip durda. Han şo pullar diýe, han ayak basdylar diýe. Daşar ýurtdan gelen maşinlaram bärden geçip durda. Ayak bastı pullar diýe. Näçe trilyonla pullar niýe diýe bolan. Oňa da aeroport durduk diýe. Aeroport nerede onu? Aeroportun girdisi nerede diýe. Inte girdisi giren okdy aeroport diýe. Öz peýdasyndan nemeden okdyp şon ýaly açyklama berýär-de ekonomika başkany. Umuman şolanda şu yer titremesine karşı görüş üçin netlenen fonduň pullar başga zatlara harç edilipdir ya öz kiselerini urulypdyr. Şolany goý berilmeli ýerine goý berilmän, şol täzeden rekonstruksiýa edilmeli jaýlar rekonstruksiýa edilmän. Şolar ýaly korrupsiýa ýol berilipdir da. Indi şu jurnalistlaram edýän talap onda hakykatdan bu ýerlikli talap bolup görünýär. O bäşaltan şu jurnalistler nemetdi mysal üçin edil şo yer titremän bolanyny hiç zat bolmadyk galak bolup Recep Tayyip Erdoğan Vanna gespertde Vanna çykyş edip ýatyr İzmir barada hiç ýyl açyklama ýapman. Nemede gesper ýa-ni Vanna gesper bolan jurnalistler zatlar çykyş etdiler Vanna gesperdiň zat diýip bolan. Ertesi günü ol Müňsanurgo nemesi bir ahranasy bilen bu geldi edil video hammamy. Müňsan ahranasy bilen geldi bolan. Indi o taýda adamlar ölüp ýatyr bol çağalar zatlar ölýär-de esasy çağalar öldü çykyp ýetişmän ýeriň aşagyna galyp çağaçyklar ölüp ýatyr bolan. Tayyip Erdoğan 70 ýaşyna ýetip gelýär ýöne nemede geldi de şo taýyk. Näçe gormady. Ahranasy bilen geldi de şo taýyk. Gormalar aýtdy adamlar ölüp ýatyr bol bärik. Ahrana bilen gelýär diýip bir ýapyp şo taýlan bar İzmir'iň içini. Neme dip geldi, seretdi ýöne baran bolubam nämetdi 5 sana adamyny bassy. Ýene de basylan 5 sana adamyna bir bassy onsoň ýanky bir ýürüýte gepleşik alyp bardy biri şu bolan zatlaryň jogapkary sensiň diýip bir gepleşik alyp bardy. Jurnalistden biri bolan. Olam aýtdym o neme
şu yıkılan jahylaň jogapkärdi ya, öňkü CHP bara, Tayyip Erdoğan'dan öňkü. Şol ya jogapkärdi, şol şotaýat diýär ruhsat beren diýär. Men ruhsat berem, o tak jaý salmady. Aslında kanun boýunça şotak jaý salmana ruhsat berilen oken öňkü gerek ýetdirende de şotaý ýykylyp eken. Şotak ruhsat berilen oken. Umuman şu Türkiýanyň içinde problema barada gurrun edere zatken bir diňe bir teredik görýän bolyn we korrupsiýa meselesinde de ya adamlaryň hukuklaryny goranmak meselesinde de bir Türkiýe bir gynansak da görülle alarlykly ýurt diýip boljak diýerler. Men bunu ýöne bir Türkiýanyň tankytlamak üçin diýerler birini şu käbir illüziýa bar da, ene bizde Turan birliginde öretmeli, ene bizde adalatly, demokratik jemgyýet gurulur, Türk jemgyýeti gurulur, ol öz bolşy jemgyýet bolmaly zat diýip. Ýöne bu taýda ýene de herede oturýan bolyn. Bu taýda diktatorlar bilen diktatorlaryň arasynda hyzmatdaşlyk gowudýa, olaň hökümet derejesinde tankyt ýok. Näme üçindir? O bir diktator beýleki diktator hiç açan tankytlatam gelen ok, ýazgaratam gelen ok, adamyň hukuklaryny talap edesem gelen ok. Şoň üçin bu taýda hökümet derejesinde alınıp barlayan bir syýasat bar. Adata araýatlaryň özara dostluk dogonlygy ol başga zat. Ene şu iki tarapda çalışmaly näle, ol hökümetem ulanýar da käbir propagandistik maksatlar üçin, adamlaryň beýnini ýugmak üçin, ay biz dostdur, dogonlurys diýär, emma şular ýaly nesiliň aladaňy etmek meselesine gedek gelende de şular ýaly ullukan kynçylyklaryň döredi otýar. Bir tarapdan dogry ise de ýeňilliklere berýärler, getirýärler, hem ýurda goýberýärler, hem ýöne ýa-ni hyal ýerde hukukyň goramaly ýerinde de aýdaly ana Türkmenistan konsullugy bilen hyzmatdaşlyk edip polisiýalar biziň aktivistlerime de alar berip berler, şey dip berler da umman. Umman gurrun edere zatken neme begli bolyn ýöne wagtymyz şäklirak bolandan şu taýda gepleşigi tamamla aýallaýjak bolýar. Indi men diýjek goşurda burada bellek geçen anlamlarda ýalňyş düşünmekler bärde. Menim netim Türkiýany tanqid etmek ýa-da Türkiýanyň problemalary ýa-da ýene bir zat dälemek şöýerde türkmenler, iş alyp baran türkmenler we aktivistler we opozisionerler we Türkiýe bil baglayanlar we men şolara diýjek bolýan aktivistlere esasan diýjek bolýan zadım şulardan peýdan ýoklugyny aýtjak bolýan bular gerek bolsa biz ulanır, gerek gawatam deport ederdim. Bizi açyk ýollar açylsa biz bir deport edip başlarlar. Kimlik vermez, ruhsat nemiş oturmadan bermez, yani bizim barymyz birlikde deport ediljekdir. Şolar ýaly diýjek bolýan men pikirim şol hakykatdanam şolar ýaly bolýar. Häzir biz bulardan kömek soran bolýarsa bize bulardan kömek ýok. Häzir ýollar açylyp bir nemesse bizim hemmämiz şerden deportor gitmeli bolýar sebäbi öz ýurduna kriz başlasa bize birinji bilen bir çykmaly bolýar. Oranda belki ýöne umyd edeli, ýa-ni olar ýaly derejä belki ýetmesin diýip umyd edeli. Ýöne hemmelerde her hil ýagdaýda taýýar bolmalylar, her hil ýagdaý bolmaly. Ýa-da wakada syýasy ýagdaýlaryň üýtüp dur, dünýäň syýasy kartasynda da. Oranda belli gören beren gurulmagy üçin köp sag bolun. Hormatly dinleýijiler, bugün Türkiýedäki watandaşlarymyzyň çekýän käbir kynçylyklar bilen baglanyşykly Istanbulda ýaşap beren illeşlemeden beri belli bilen hökümetdeşlik geçirdik. Hökümetdeşlik alyp baranam jurnalist Allamrat Rahim. Men söýüp dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.